Genizem jynty gatnaşykda razyçylygy düşünmekde kynçylyk çekýän bolsaň, jynty gatnaşyga çagyrmaga derek, oňa çaý demläp berýäň diýip gözüňne getir. Sen bir käse çaý içermiň diýseň, olam "Owa, uly höwes silençer, köp sag bol" diýse, onda sen onuň çaý içmek isleýändigini bilýäň. Eger sen bir käse çaý içermiň diýseň, ola bolsa bilmedim-de diýip ikirjeňlense, onda sen oňa çaý demläbem bilersiň, demlemänem. Emma onuň çaý içmezliginiň ahmaldygyny unutmaly dälsiň. Eger ol çaý içmese, onda şunu berk bellegin. Oňa zor bilen çaý içirmeli däl. Çaý näçe gadyr edip demlän bolsaňam, ol seň çaýyňy içmäge borçly däldir. Eger ol "Ýok, içesim gelenok, sag bol" diýse, onda çaý demleme. Vessalam, oňa çaý demleme. Çaý içirjegem bolma, onuň çaý islemeýän üçin gatam görme. Ol isläniokmy? Isläniok. Şunu boýun al. Onuň elbetde isleýän, demleseň minnetdar bolaryn diýip çaý getiren wagtyňam onuň ýüz döndürmegi mümkin. Dogry, sen azap edip çaý taýýarlansoň, onuň ýüz döndürilmesi içiň ýakyp biler. Ýöne hiç kim seň çaýyňy içmäge borçly däldir. Ol ilki başda çaý isläpdi, emma häzir isläniok. Käbir adamlar sen suw gaýnadyp çaý demläp, süýt-püýt goşýançaň pikirlerini ýetgedip bilýärler. Adamlaryň pikirlerini ýetgetmegi adaty bir zat. Eger ol özünden giden bolsa, onda oňa çaý demleme. Özüni bilmeýän adam çaý islemeýär. Ol sen çaý isleýärmiň diýen soragyňa da jogap berip bilmeýär. Sebäbi ol bihuş. Diýel sen ondan çaý içjekmi diýip soraňda, ol huşundady we "Hawa" diýdi. Ýöne sen suw gaýnadyp çaý demläp süýdüni goşýançaň, ol uklap galdy. Bu ýagdaýda sen çaýyňy ýerde goýup, ýatany barlamaly. Onuň bilen hemme zadyň ýer we ýerdigine göz ýetirmeli. Indi bolsa, iň möhüm ýerine geleli. Oňa şol ýagdaýynda çaý içirjek bolma. Dogry, ol huşunda "Hawa" diýdi. Ýöne ol inni bihuş. Bihuş adam bolsa çaý islemeýär. Eger ol seň çaýyňa razylyk berip, soňra hem ondan içip otyrka özünden gitse, oň agzyna çaý guýup oturma. Çaýyňy gyraýyr. Bihuşyň ýagdaýynyň gowudygyny barla. Soňra onu öz gününe goý. Bihuş adam çaý islemeýär. Ananay, islemeýär. Eger ol sen geçen şenbede öýüňe gelip çaýyňy içen bolsa, bu onuň hemme wagt seň çaýyňy içesiniň gelýändigini aňlatmaýar. Ol sen garşylmadyk ýagdaýda öýüňe gelip, oňa çaý demläp, "Geçen hepde içdiň" diýip güýç bilen çaý içirmegiňi islemeýär. Edil şonuň ýaly, ol oýunanyna sen "Dün akşam içjek diýipdiň" diýip onuň agzyna çaý guýup oturanyňy hem islemeýär. Eger sen çaý islemeýän adama dogrulap çaý içirjek bolmagyň nähili samsyklydygyna düşünýän bolsaň we adamyň çaý islemeýändigine düşünýän bolsaň, onda jynty gatnaşyklara gezek gelende razyçylyga düşünmek saňa nädip kyn bolup biler. Çaý bolsun ýa jynty gatnaşyk, hemme zat razyçylykdan başlanýar. Şey diýmek bilenem, men indi gidip özüme bir käse çaý demlenjek.